الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون صدق الله مولانا العظيم Aziz, gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 217-lenji basyşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Sene dokuzynjy hijriniň ihtitamy we ahyrky wakyalary barasynda. Gablan eşitdiňiz ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Gazweýi Tebukdan syhat-u salamatlyk bilen Allah subhanahu we taalanyň fathu, nusratu, kamýaplygy bilen salimin u ganymin Medine-i Münewwerege teşrif alyp geldiler. Munafykynlar öz batyl we ýalan uzru mazuratlaryny piş edip, Pygamberlerimizden ijaza aldylar. We mu'minin-i muhlisinlerden üç neferi ki galypdy. Bularyň özi sadakatlyk bilen rast gepläp, ýalan geplemän, Allah we onuň Resulyny aldaman, öz eden sawy hatalaryna ykrar etdiler. Bularyň tobalaryny Allah subhanahu we taala zarfy 50 günüň içinde kabul etdi we bularga bir ketdeken hoşnesiplik u nikbagtlyk, yzzet u abru hasyl boldy. Perwerdigarymyz Öz Kelamy Mukaddesinde bularyň tobalarynyň kabul bolandygyny elan etdi. Öňki mejlisde tefsiri eşitdiňiz. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerege teşrif getirenden soň, Şaban aýynda, Ramazan aýynda, Şewwal aýynda bul aýlarda Araplaryň her-her mantykalaryndan namaýandalar, kowumlar, Erbabany kowum, Muhasin Sefidany kowum, Serdarany kowum, bular jemlenşip gelip musulman bolmana başladylar. Çünki gördüler ki, dini islam Tamamy Jeziratul Arapda galyp bolup, Jeziratul Arapdan daşary serhadaty Rum-u Farsga bul dini islamyň galabasy we pişrafty hasyl boldy. Binaen, Tamamy arapnişin mantykalaryň hemmeleriniň ýüreklerine ýakyn geldi ki, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dini berhak din, dini islam, dini wakyýy we dini hakykat, şol jähetden jowklar jowk, jemaatlar jemaat gelip musulman bolmana başladylar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem uzak we ýakynlardan gelen wagt-u namaýandalar duşmaklyga masrufdy. Hajyň wagty geldi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz jaýyna Hazreti. Abu Bakr Siddik radyýallahu taala anhuny emiri haj mukarrar edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sene dokuzynjy hijride Zulkada aýynda 300 nefer sahabaýy kiramlar bilen hajy farzy ada etmeklik üçin iberdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhuga öz tarapyndan 20 düýe berdi. Şol 20 düýäni men tarapdan alyp baryp gurbanlyk etginiň diýdi subhanallah diýip awazy bilen. We Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu öz taraplaryndan 5 düýe aldylar gurbanlyk etmeklik üçin. Mundan malum bolýar ki, gurbanlyk üçin bir maly haslap, bir nefere bir mal kafi, şondan zyýat soýmaly däl diýen gürrüň galat. Bir mal o gerdeniňe parz, lazym. Amma ondan daşary iki mal, üç mal, bäş mal, on mal, kança iki kudratyň ýetse, was-u tawanyň bolsa, ony soýup, sowabyny ataňa, babaňa, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge, aýymma-i kiram, sahaba-i kiram kadyrlarga bagyşlap, onuň göştlerini mustahyklara, garyb-u misginlere, kowum-u garyndaşlaryna takdym edip bermeklik, bol biziň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem we çaryýarlarymyz we sahaba-i kiramlaryň uswe-i haseneleri we tarykaýy nikleri ekeni. Şol jähetden garaň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň özleri bu ýyl haja gidip bilmediler. Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu ta'ala emir mukarrar etdiler, 20 düýe 20 düýäni özleri tarapdan berip goýberdiler ki, şuny men tarapdan eltip gurbanlyk etginiň we göşdüni garyplara, miskinlere taksim edip berginiň diýip subhanallah diýip awaz bilen. Bolmasa bir düýäniň özi ýedi nefere-de kifaýat edýär, gerdenden karz sakyt bolmaklyk üçin. Amma Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu bäş düýe öz tarapyndan aldylar gurbanlyk etmeklik üçin, subhanallah. Bu 300 nefer sahaba-i kiramlaryň her haýsy öz gudrat we tawanlaryna ýaraşa gurbanlyklaryny alyp we bularyň özi ehramlary baglap, Haja amada bolup hereket etdiler. Wagty ki Araş diýen mantyka, Zulhuleýfa, Araç we Sajman diýen mantyka ýeten pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Sure-i Tawbanyň, Sure-i Baraatyň 40 awwalky aýaty nazyl boldy. Ki bul aýatlarda Allah subhanahu we taala müşriklerden baraat u bizarlyk izhar etýär. We müşrikleri, kafirleri Hane-i Kabanyň daş-töwereginden kowmaklyga, olary Çirk-u çatal nejes endamlary we kalplary bilen Allahtanyň pak-u mutahhar öýüne gelmeklige men edýär. We hamçynan kafirler bilen bolan ahd barada Allah subhanahu we taala birnäçe fermanlary berýär. Bul aýat-y şerifeler nazyl boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala tarapdan ferman boldy ki şuny hajyň mowsumynda tamamy uzak we ýakyndan müşrikler hem haja gelýärdiler, olar hem öz jahilana tarykasynda, müşrikana tarykasynda haj edýärdiler. Şolaryň hemmesiniň gulaklaryna şul habarlar ýetişdirilsin diýdi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Ali radıyallahu taala anhuny öz ýanlaryna çagyrdylar. We aýtdy ki, eý meniň inim, Allah subhanahu we taala tarapdan maňa şu aýat-y şerifeler nazyl boldy we şolary mowsumi hajda Arafa, Muzdalifa we Safa we Merwanyň meýdanlarynda şeýtana daş atylýan ýerlerde kafirleriň, müşrikleriň jemlenişýän ýerlerinde. Şul aýat-y şerifeleri Allah we Onuň Resulynyň peýamyny kapyrlarga we müşriklerge ýetişdirmeli. We şul aýat-y şerifeleri sen men tarapdan kaýmakam bolup, men tarapdan namaýanda bolup baryp okyp bermeli diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Hazreti Ali radiyallahu anhu pygamberlerimiz öz azba diýen bir diýeleri bardy. Kaswa diýen bir diýeleri we azba diýen bir diýeleri bardy. Şul diýelerini berip goýbardylar. Meniň şul diýämi sen sawary edip münüp alyp gitginiň we baryp Hazreti Abu Bakyrga duşgynyň we oňa meniň şul peýamymy ýetirginiň we meýdany hajda Allah subhanahu we taalanyň şul peýam we elanlaryny tamamy merdimge ýetişdirginiň diýdi. Hazreti Ali, Ali karramallahu wejahu Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu düýelerini münüp, tizlik bilen hereket etdiler makamy Araç, Zulhuleýfa, Zajnan mantykada Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu'a baryp duşdular. Pygamberlerimiziň düýesi ýörite milletine bir ses ediyordy. Şol sesi Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu hereket edip barýan milletine ihsas etdiler. Eşitdiler fawran durdular we sordular ki, Pygamberimiz Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geliyormuş ki men onuň düýesiniň sesini eşidýärin diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Soň ehtiram bilen durdular we yzlaryna garap muntazir boldular. Görseler Hazreti Ali karramallahu wejehu ekeni. Soň Hazreti Abu Bekr Siddik radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Ali radıyallahu anhu bilen mulakat etdiler. Soradylar ki, Aýa sen emir bolup geldiňmi ýa ma'mur bolup geldiňmi diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Garaň, Sahaba-i kiramlaryň içinde şaryýadynyň ortasynda Rebbe-la öz ortasynda muhabbat, ittifak we ittihatlyk, o itaat bularyň ortalarynda bardy. Eger emir bolup gelen bolsaň meniň jaýyma sen gelginiň men saňa itaat etjek diýdi. Eger mamur bolup gelen bolsaň onda ony aýtgynyň. Hazreti Ali radiyallahu anhu aýtdy ki, men mamur bolup geldim, size tabi bolup geldim, emir bolup gelem ýok diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Amma Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem maňa mana şul aýat-y şerifeleri baryp meýdany hajda okyp berginiň diýip aýtdy. Şonuň üçin men geldim diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radiyallahu anhu aýtdy, Basar basar çeşim kabul diýdiler. Ki seniň özüň haýsy ýerde ki Pygamberimiz okyp ber diýen bolsa şo ýerde bul aýat-y şerifeleri okyp merdimlerge eşitdirginiň we men hem ýanyňa kömekçi sahaba-y kiramlardan bererin, seniň awazyňy uzakdakylarga ýetişdirer ýanak diýdi. Subhanallah diýip awazy beren. Soň bile bardylar we hajyň manasiklerini ada etdiler. Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu mutawajjih bolan Ýewmun Nahr gününde Minada Jemre-i Akabanyň ýanynda durup, Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anhu şul aýet-i şerifeler tilawat edip tamamy uzak we ýakyndan gelen müşrikler bardy, kafirler bardy, bularga eşitdirdiler. Ol aýet-i şerifeler tefsirini huzurlaryňyzda beýan etjekde, amma muhtasar bir näçe ibtidaýy aýatlar bar. Bara'atun minallahi we rasulihi. Allah subhanahu wa taala aýtdy ki, indi meýdany hajda elan bolsun, Allah we onuň Resuly tarapyndan bizarlyk bardyr kafirlerge, müşriklerge. Müşriklerden Allah we onuň Resuly bizar, indi Allanyň öýüniň daşyndan müşrikler we kafirler aýlanmasyn diýdi. Allahu ekber diýip awazy bilen. We hamçynan ilellezine ahadtum minel müşrikin we ol adamlarga ki, ol müşriklerge ki sizler olar bilen ahd edipsiňler, ahd-u peýman ortalaryňyzda bardy. Olardan hem Allah we onuň Resuly bizarlyk edýär. Her haýsynyň ahdy dolan bolsa, indiden beýle täzeden ahd-u peýman etse, mutabyk-y islam ta tört aýa ijazasy bar. We eger ahd-u peýman etmese, onda olaryň mukabylasynda jihad bolmaly, her ýerde olar tutulsa katl edilmeli. Indiden beýle. Hana-i Kabanyň ýanynda aýanda ýyldan müşrik we kapyrlar aýlanmasyn diýdi Allah subhanahu we taala aýtdy. Allah we onuň Resuly kapyrlardan we müşriklerden bizar diýdi. We Hana-i Kabanyň ýanynda gelip, öz galat resm-u-rowaçlaryny, batyl resm-u-rowaçlaryny enjam bermesinler. Hana-i Kabany ýalaňaç tawaf etmeklik-u, şyr-u şaýyrlyk Hana-i Kabanyň daşynda enjam bermeklik, Hana-i Kabanyň daş-töweregini bazar gurşap taşlamaklyk, bir azrak mile berguzar etmeklik fasadatlar ki zamana-i jahiliýetde bardy, bularyň hiç haýsy indi enjam berilmesin, aýynda ýyldan her kimiki hudud-i harama gelip tejawuz etse, serkeşlik etse, bagawat etse, Şirk-u küfriýe işlerini enjam berse, Allah we onuň Resuly ondan bizar diýdi. Hulasa, 40 aýaty şerifany şo ýerde Hazreti Ali karramallahu wejehu tilawat edip eşitdirdiler. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anhu neferlerini mukarrar etdi ki, olaryň her haýsysy her mantykalarda Safa we Merwe dagyň üstünde, Arafat meýdanynda we her mantykalarda Eýlan etdiler ki, Allah we Onuň Resuly tarapdan mana şul ferman gelen aýanda ýyl kapyrlar we müşrikler bularynyň özi ijtinap etsinler, uzak bolsunlar Allahnyň öýünden, indi gaýdyp bularynyň özi kapyr halatynda, müşrik halatynda, nejes halatynda, Allah we Resulyga duşman halatynda Allahnyň öýüniň karybyna gelmesinler diýip eýlan boldy. Subhanallah diýip awaz edeliň. Bir ahyra wagty ki bul elan bolandan soň Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu ta'ala anhu 300 nefer sahabe-i kiramlar bilen manasiki hajy ada edenden soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň permanyna mutabyk, bularynyň özi wapas Medine-i Munawwerega sahabe-i kiramlar bilen Islamyň baýragyny serbulend edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň peýamlaryny dünýäýi küfürge we dünýäýi müşrikinge we dünýäýi arapga ýetişdirip, bularynyň özi şan-u şöwket bilen, yzzet-u abru bilen Hajyň faryzasyny ada edip, wapas Medine-i Munawwerege geldiler, Subhanallah diýip awazy belent. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge kömekçi boldular, wagtu namaýandalyga duşmaklyk, duşmaklyga. Hulasa, Şol dokuzynjy hijriniň ahyrynda we sene onunjy hijrige amil wufud diýilýär. Wagtlar ser-be-ser, jemaat-be-jemaat, guruh-be-guruh Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelýärdiler we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşup mulakat edip, musulman bolýardylar we iman getirýärdiler. We şol sene dokuzynjy hijriň ahyrynda bir wakyýa, ki muny syratnigarlar, muarrihinler beýan eden Abdullah ibn Ubeý ibn Selul, Reisul Munafikin, munuň özi wepat etdi. Munuň ogly, mutawajjih boluň, halys musulmandy. Oglunyň ady hem Abdullahdy. Abdullah binni Abdullah binni Ubeý binni Selul. Oglunyň ady hem Abdullahdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldi we aýtdy ki, Atam-ha wepat edipdir diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem gerçi onuň munafyklygyny, belki reisul munafykynlygyny we onuň pygamberlerimize eden zulumlaryny, pygamberlerimiziň ýüreklerini agyrdanlygyny, sahaba-i kiramlara eden zulumlaryny on ýyllap Medine-i Munawwarada pygamberimiziň üstüne zulum etdi, pygamberlerimiz berbat edip ýördüler, çekip ýördüler diniň hyzmaty üçin we Islamyň, Kuranyň hyzmaty üçin pygamberlerimiz hemme eden zulumlaryndan agahdy. Amma bazy hem pygamberlerimiziň ahlakyna garaň, Pygamberlerimiziň mähribanlygyna garaň, pygamberlerimiziň muhabbatyna garaň, pygamberlerimiziň gamhorlygyna garaň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz kärelerini Bul Abdullah diýen nowjawanga berýär aýtdyr ki muny eltip ataňa kefen etginiň diýär. Öz kärelerini berýär. Mana men hem bararyn diýär. Pygamberlerimiziň özleri barýarlar. Namazy jenazasyna iştirak edýär. We yzyndan şul munafygyň hakyna pygamberlerimiz istigfar edýär. Amma Allah subhanahu wa taala aýaty şerifeler nazil etdi, mutawajjih boluň. Allah subhanahu wa taalanyň özi aýtýar ki, Istagfir lahum aw la testagfir lahum. Istagfir lahum aw la testagfir lahum. Eý meniň mahbub pygamberim, sen bul munafygyň hakyna istigfar etginiň ýa istigfar etmeginiň. In testagfir lahum seb'ine marratan. Eý pygamberim, seniň ýüregiň nerm we mulaýymlygy sebäpli eger 70 mertebe adam bul Ubeý ibn Salulyň hakyna istigfar etseň, felen ýagfirallahu lekum lehum, Allah munuň günasyny geçmeýär diýer Allahu Ekber. Allah nejat bersin aziz kowumlar. Garaň, Perwerdigarymyzyň nepbela nifak-u şikaka gahary gelýär. Nepbela gahary joşýar. Pygamberimiz istigfar edip oturan tyllasynda Allah subhanahu wa taala diýer ki, eý pygamberim, Sen istigfar etginiň ýa etmeginiň, eger 70 mertebeden şunuň hakyna istigfar etseň, felen ýagfirallahu lehum, Allah hergiz munuň günasyny magfyret etmeýär diýip Allah nejat bersin. Zalika bi annahum kafaru billahi we rasulih. Allah subhanahu wa taala näme üçin ki bu zalymyň özi Allah we onuň resulyna küfr etdi. Allah we onuň Resulyna zulum etdi. On ýyllap musulmanyň hakynda, pygamberiň hakynda, pygamberiň nebu namusynyň hakynda, pygamberiň şan-u şerapatynyň hakynda zulum etdi. Wallahu la yahdil kawmel fasikin. Allah fasyk, biadab, gustah we nifak-u şikakly adamlary bahşiş etmeýär diýdi. Allah nejat bersin. Amin. Soň Allah subhanahu wa taala aýtdy ki, "Wa la tusalli ala ahadin minhum." Indi gaýdyga meniň pygamberim, "Wa la tusalli" namazy janaza okymagynyn ala ahadin minhum mata abada. Hiç haýsyna abadan ölen billasynda hiç haýsynyň baryp, baryp jenazasyna baryp namazy janaza okymagynyn diýdi. Allah nejat bersin. Amin diýiň awazy bilen. Ve la takum ala kabrihi. Baryp onuň kabrynda durup dua etmegin münafygyň kabrynda diýdi Pygamberimiz Allah subhanahu wa taala aýtdy ki, Ve la takum ala kabrihi. Innahum kafaru billahi we rasulih. Ki olar Allah we onuň Resulyna kafir boldular. Ve matu we öldüler bularyň özi ve hum fasikunlar haliki bular gustahdy, biedepdi, biiman bolup bular öldüler. Bularga namazy jenaza okymagynyň hakyna dua etmeginiň diýip Allah subhanahu wa taala tarapdan pygamberlerimize men nazyl boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Rabbym meni istigfar etmeklikden gaýtardy. Namazy jenaza mynafyklara okymaklykdan gaýtardy. We 70 mertebe istigfar etseň hem seniň istigfaryňy olaryň hakynda kabul edip mynafyklaryň günasyny men geçmeýän diýdi Allah taala aýtdy. Eger ýetmişden köp istigfar etseň, ýüz mertebe, 200 mertebe, 500 mertebe istigfar etseň, men günahyny geçerin diýip Allah aýdan bolsady, men şonça mertebe istigfar ederdim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Lekin Allah Taala geçmiyor diýdi. Men 500 mertebe, 1000 mertebe istigfar etsemem, Allah Taala geçmiyor meni gaýtardy. Indi gaýdyp münafyga namaz jynaza okymaklykdan, namaz We oňa istigfar etmeklikden, onuň kabrynyň ýanyna baryp dua etmeklikden Rabbym meni gaýtardy diýdi. Allah nejat bersin, amin diýiň awazy bilen. Şol jähetden aziz kowumlar, her kança ihtiýat etmeli, nifak-u şikakyň şek-u şübhesini hem öz kalplarymyza getirmeli däl. Zerre barabar ýüreklerimize jaý bermeli däl. Gije-u gündiz dilegimiz Allahdan şul bolmaly ki, Hudaýa, munafykatçylykdan özüň nejat berginiň. Hudaýa, nifak-u şikakdan özüň nejat berginiň. Allah we onuň Resulyna gustahlyk etmeklikden özüň nejat berginiň. Islam-u Kur'anyna hyýanat etmeklikden Allah özüň nejat berginiň. Gije-u gündiz duamyz şul bolmaly. Hudaý nahasta ýene nifak-u şikakyň Nejesu we onuň şirk-u çakalygyna giriftar bolup, Allah we onuň Resulynyň kahru gazabyna giriftar bolamaly. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. We ýene hem şu ýyl sene 9-njy hijride Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň söwer gyzlary Hazreti Osman Gani radiyallahu anhuň aýallary. Ummi Kulsum razyýallahu taala anha wepat etdiler. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek elleri bilen bularyny kabyrlara goýdular. Gördüler ki, Osman-y Gani, sahabasy çaryýarlaryň birisi, katra-katra gözlerinden ýaş akyp, aglap otyr. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Lew kanet indi salisatun Lezewwejtukaha, Eý Osman, men seni şunça ýürekden ýagşy görýärdim, owalam bir gyzlaryny beripdi, olar wepat edipdi, Ummu Kulsum gyzlaryny beripdi, we aýtdy ki, eger üçlenji gyzym bolsady, ony hem saňa bererdim, sen gamgyn bolmagynyň, men seni ýürekden ýagşy görýärin, sen maňa wepadarlyk etdiň, sen maňa himaýat etdiň, sen menden dipa etdiň, Men seni ýürekden ýagşy görýän, hakyňa doga edýärin. Eger üçlenji gyzym bar bolsady, muny hem saňa bererdim. Lekin üçlenji gyzym ýok. Allah subhanahu wa taala doga edýärin ki, Allah taala saňa ýene bir zewje-i salyha ýetiräýedir diýip, pygamberlerimiz haklaryna doga etdiler. Subhanallah diýip owazy bilen. We ýene bir wakyýa şul dokuzynjy hijride Şahy Nejjaşy, Ashama-i Nejjaşynyň özi wepat edende. Ashama-i Nejjaşy ki, 80 nefer Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sahabalaryna jaý beripdi, himaýat edipdi, difa edipdi. Hazreti Jafar Taýýar radiyallahu taala anhu Pygamberimiziň inisi Habeşe baran tyllasynda Habeşanyň padyşasy öz ýanynda oturyp, muňa izzet we ehtiram edip, tamamy munuň kowumlaryna howlular beripdi, ikmalat edipdi. Gaýtjak tyllasynda Pygamberimize salam aýdyp goýberipdi. Iman getiripdi, musulman bolupdy. We aýtdy, Kaşki men Pygamberimiziň hyzmatyna ýetip bilsem, baryp maňlaýlaryndan öpsem we el-aýaklaryndan bosa etsem diýip arzuw edýärdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Ana bu hadyşanyň özi wepat etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Jibrail Emin gelip aýtdy ki, Ýa Resulallah, siziň bir muhlis hadymyňyz, siziň diniňiziň hadymy Ashama-i Nejjaşi Habeşede wepat etdi. Allah subhanahu we taala şonuň jenazasyny okymaklyga, şonuň ehtiramy üçin size ijaza berýär we onuň jesedi mübareki siziň alyňyzda görkezip goýjak jenaza okyň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Habeşe nirde? Medine-i Münewwere nirde? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramlara gygyrdylar ki, geliň bir namazy jenaza okyjak. Hemmesi heýran galdylar ki, kime namaz jenaza okyjakka? Kim wepat etdika? Sahabe-i kiramlar jemlenşdiler, üýşdüler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem alda durdy. Sahabeler sorady, Ya Resulallah, kime namaz jenaza okydy? Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, meniň bir muhlis sahabam, Dinimiň hadymy, meniň muhajir sahabalaryma jaý beren, nan beren, kala beren, howly beren, hyzmat eden, iman getiren we meniň didaryma aşyk bolan meniň bir sahabam, Ashama-i Nejjaşynyň özi wepat edipdir. Şoňa gaýybany men namazy janaza okyjak diýdi, Subhanallah diýip owazy beren. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi yhlas bilen Saf tutup durdular pygamberlerimiziň yzynda. Pygamberlerimiz rowaýatlarda gelýär ki, gaýybana okydy. Ýene bir rowaýatda gelýär ki, Allah subhanahu wa taala kudraty kamylasy bilen Ashama-i Nejjaşynyň jenazasy Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň alynda görnüp durdy we pygamberlerimiz namazy jenaza okydy diýýär. Subhanallah diýip owazy bilen. Garaň aziz kowumlar, egerçi özüň uzak bolsaň hem ýüregiň ýakyn bolsa, ýüregiňde yhlas bolsa, ýüregiňde muhabbet bolsa, ýüregiňde Alla we onuň Resulyna, Kur'an we hadysga, mesjid we medresä, ulema we kulabalara yhlasyň bolsa seniň yhlasyň Alla zaýa edemeýär, subhanallah diýip owazy bilen. Habeşede wepat etse hem Muhammedur Resulullah oňa namazy jenaza oky we onuň izzet we abruýu, kamýaplyga, Allahnyň rizaýet we hoşlugyna ýetişmekine sebäp bolýar Subhanallah diýip owazy bilen. We başga şul ýylda-da sene dokuzynjy hijride süýdüň haramlygy beýan boldy, süýthorlyk. Süýthorlygyň haramlygynyň aýaty şerifeleri beýan boldy, nazyl boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwerede elan etdiler we umumy elan Hajjatul Widada, onunjy hijride Hajjatul Widada hajyň meýdanynda hem elan etdi. Süýthorlyk haram we onuň tefsiri aýat şerifeler ki gelýär şu bilen aýdyp oturara wagt ýok ki köp köp azaplar dünýä we ahyretde süýthor adamlara berilmeli. Şol jähetden süýtden istinap etmeklik, parhiz etmeklik bu nihaýat muhim musulmanlarga We başga jizýanyň hökmi hem kafyrlardan jizýa almaklygyň hökmi. We zimmiligiň hökmi hem aýaty şerifeler şol sene dokuzynjy hijri ihtitamy aýlarynda nazyl boldy. Aziz kowumlar hemmelerimiz bul wakyalardan ki hulasa hulasa huzurlaryňyzda beýan boldy. Sabak almaly, ybrat almaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň zindegiнаmasy kadam ba kadam bizlerge bir nakşaýy zindegi, bizlerge bir mihweri zindegi, bizlerge bir tarykaýy zindegi ki bizler şol tarykada raftar etsek inşallah dünýä we ahyretde kamýaplyga ýetişip Allah we onuň Resuly bizlerden razy bolup dünýäniň haýru bereketi we kyýamat gün jähennemden nejat we jennetul firdaws arşyň saýasyndan jaý nesip bolmaz inşallahul aziz. Allah subhanahu we taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy öz dergahynda kabul manzur etsin. Mahbub Pygamberimiz Muhammedi Mustafa Ahmedi Mujtaba sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň Sirat-y taýýiba, uswe-i hasana, sünne-i mutabarrikalarına amal etmeklige hemmelerimize towfyk we hidaýat nesip etsin. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ejmain bi rahmetike ýa erhamer.